Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Köpetdağı itekle oturun. Enu ilinin bahtiyar rayetleri. Himim şu gün, şu toyumu silap gelin, mehriban mihmalları. Akşamlar hayırlı olsun ha. Assalamu alaikum. Aziz adamlar, hurmatly mehmanlar, qadrli ağalar, mehriban käbeler. Akşamlar hayırlı olsun. Hacı Arkadağlı Hacı Serdarlı yurdumuzda toylarımızın toyloşyan günlerini bugün bizim hurmatly ağamız, hurmatly halife bagşymız Türkmenistan'ın ad qadanın artisti Döwran Saparov'un döwletli arsallı ojugyny ullun tutulyan, ullun toylanylyan davaramızda ähliňizi hoş gördük. İdiz doğulları. Şunki akşamda yığınanan adamların, qadrlı mihmanlarımızın, yine yari halifamızın süngatını hormat bolsa, bari büyük adam kerçiliğini hormat koyup, şu akşamda şaatlamadığın bölüşyeler. Özünün yaşan yarım asır yaşında, yarım milyon adamın baklı gününe şerik olan Döwran Saparov'un bugün öz mehriban oğlu Saparov'un bağıt toyu, durmuş toyu. Men sana yüzlenyen, öýlenýän ýigit, men sana yüzlenýän bägüllek gelin, mıdan biregi söýüp ýaşa, söýülüp ýaşa, bağıt size gülüp baksın. Sağ ol Hacı, aydan ardy ulan hatyly bolsun. Sebäpkärleri, mehriban ýaşlarymyz Saparjan bilen Jereni ak bagyt täk söýüp ardy edýär. Saparnym toyuň gutly bolsun. Gelin ayağı düşümlü bolsun, saylan ýaryň bilen agdy birlikde, bagtyarlykda, ogullyk ýyly döwlet arsally bolup, bagtyarlyk döwrümde bedeg berip ýaşaň, şu ojokda Saparovlaryň maşgalasyny döreýän, şu täze maşgalada Döwran agamyzyň ömrüni gadanan döwletine döwlet, abraýyna abroý goşýan maşgala bolsun. Batyar enatalary Döwran agamyda bäwul enezimide, şeýle-de mehriban enemiz, käbämiz, Aýsultan enemiz başlan toylaňyz gutly bolsun, toylaňyz toyloşsun niýat, geliniňiziň ayagy düşümli bolsun. Şu ýyl gün bilen dogan arnaşlar, dost ýarlar bilen Allah ýol berse, enemiziň şogluk toyuny Döwran agamyzyň bäwul enezimiziň agtyk toyun toylamakly üçin şu döwlet ojokda giňden ýazyljak taçak başyna jemlenşmek Allah'tan haglyk bilen hemmämize nesip eýlesin. Aydanın erdi. Ediz doğulları, gelin, geçin. Toy bolsun. Odan ýaşlarymyzyň, şu odan akşamynda hemmämiz toy iýetiniň özünden bitirbegenip, şatlyny diň bölüşelik. Edip bolsa ýene adaçyk wagtdan Döwran Saparovlaryň toyuny açmak üçin Akış Saparov'a söz geçirer. O arada da doğru maglumat edilmen halifaň özünden maslahat alar. Indi ýaşym, aýratyn bellemeli zadymyz, olam arkadagly gahrman Serdarymyzyň saýasynda asuda ýurdumyzdy, şunuň ýaly döwletli, deňli derejeli toýlary, diňe bir belli maşgalalar däl, islenlik türkmen ojogy şeýdip agdy birlikde, bagtyarlykda, döwlet ojoklarymyzda toylap bilýär. Bide şeýle uly mümkinçilikleri döredip beren, halkynyň, milletiniň aladasyna duran, gahrman arkadagly gahrman Serdarymyza toy eýleriniň adyndan, toyçy mähelläň adyndan, medeniýet sunuňa diýişgärler hökümini öz adymyzdan uzak ömür, saglyk dileýär. Sanlar sag bolsun. Halkymyz üçin, milletimiz üçin edýän işler hasam rowaşlanyp, arkadagly ýurdumyzda, arkadagly gahrman Serdarymyzyň saýasynda ediz adamlar her birimize abroý bilen toylap, ogul öýürüp, gyýyş çykaryp, gelin edinip, agtyga şogluga guwanmak ählimize nesip etsin. Arzuwlaryň hasyl bolsun. Ediz dogullar, ine bugün haqiqatan hem gül watanymyzda şeýle baharın owadan güllerini, bahar ýaly, mehirli, agdy bir, sada, medeniýetli şeýle ýylyň günüň alkyşyny alyp oturan Saparovlaryň ojagyna toylanylýar. Bugünkü davaramyzda ine täze toy çadyrlary bilen, ine täze toy hallary bilen, ine şuňky davaramyzda ilkinji gedek şu toy üçin
niyetlenilen Allah'can mudamada görjek atnajagy toy bolsun. Bugünkü dabaramızda bagtly ýaşlarymyzyň hyzmatyna bagyt ýoly göçme toy hyzmatlary. Şeýlegem dabaramızda ustad sazanly ýigitler bilen ýurdumyzyň meşhur sungat ustadlary bar. Ay olaryň näme toýmada goşulanyny gedek aglan eder. Olaryň toýmada gotda bir näçe aýdymlar ýerine ýetirerler. Halifalarymyza hormat bilen gede geçirer. Bugün toýmyzyň her bir owadan pursatlaryny biziň hormatly agamyz Hacı Nurun ýolbaşçylygynaky meşhur Ak Kefteri video studiýasynyň ustad oglanlary ellerini sermäp, biýillerini guşap, bugün Döwran amyzyň özüne toýlanýan toýun hyzmatyny gawramyza her ajaýyp pursatlary da Ak Kefteri video studiýasynyň hödürlemegini Naqadam agamyzyň gurnadyp beren şu toý çadyrlarynyň diýwarlaryna ýerleşdirilen uly ekranyň üstü bilen göni aýlymda seredip tomaşa edip bilersiňiz. Häzir bolsa biz ulu hormat bilen sungat ustadlarymyza gerek geçirýär. Mehmanlarymy toý taçak başyna jem bolýançalar ýürüýte. Ene Begmurat Amanuliýewiň programma boýunça karkara. Şeýlem. Jahan Magşyny hormat bilen tapnamyna çağırýar. Jahan Magşy. Jahany karkara diýsen hem gelişip dur. Gelişer. Jahan Magşymyz awa aýdymy sady ady owadasy. Jahana dolsun. Awa bäbek ýaşam udak bolsun. Tuweleme. Awa Allah'tan berin dip bersin. Gyýz bolum oglum. Gyýjaşmy. Olam siz ýaly gelecekde bir iýlik munyň söýüp awa iýligine hyzmat edip bilen alkyş alýan perdent bolsun. Görýänmi ýagşyň sesini? Beýik bir ýer baryň emri bilen biziň topragymyzy nurly ýagmyr ýagýa bolam. Näme alamaty gelýän geliniň, indi gelnanjy gelli, gelen geliniň bir arsaly bilen gelmekligi döwletde ojakda näme hemişe toýly günleriň gur bolmagyny tüýsürekden arzu edeli. Ene adamlar nur ýagýa. Awa bagtly bolsun ýaşar. Onda Jahan Magşa gerek geçirýär. Bes. Antalamelik edýär adamlar. O halifa toýlar gutly bolsun. Allahjan geliniň aýagy düşdün. Elmedama gapyň ojaňa şeýdip toýdyk gelel. Janyň sag bolsun. Çıkardım hokka Var yerden durup çıkardım hokka Allah'ım oğlamadı binnen eyledim Hacı olyan deyip bitmegen kebe Zannın haram oldu keben eyledim Hacı olyan deyip parmağın kebe Zannın haram oldu keben eyledin Hiç bilmezdim vurma oyun var Höpler düşmanındır olur dostuma Düşün okuman aman Nitin yaman boldu Kıvılan eyledin Veriydi düşün okuman aman Nitin yaman boldu Kıvılan eyledin
Koğuna paygarman hiçtir diýmegin Diýjegin diýen soň towa neyledin Koğuna paygarman hiçtir diýmegin Diýjegin diýen soň towa neyledin Şükür edip bir Allah veren gününe Hakkı bahşet kovdu ilfetine Neşimdir yerenci olma iline Halkın halamaza ovan eyledin Neşimdir yerenci olma iline Halkın halamaza ovan eyledin Niçin yaman olsa kızla eyledin Zannın haram olsa kâbe eyledin Ömür boyu fikir edip diyecek hüdüm deyip gidem Vatan dudun dolu hakla birin dudun deyip gidem Razıyım bu dünyadan Üşen altı ucuru olup dostum için büyüyüp gidem Nun bedeli kovulur varımı deli deyip gidem Nun bedeli kovulur varımı deli deyip gidem Razıyım bu dünyadan Razıyım bu dünyadan Düşen var huzuru olup dostum için büyüyüp gidem Yamanlara tüken olup yüreklerine batıp gidem Al ulu olup yaşlılar toyların tutup gidem Razıyım bu dünyanın acır bilendikleşimde Ağlap derle gülüp gidem Bu dünyada artık bulmak kim olduğumu bilip gidem Nun bedeli kovulur varımı deli deyip gidem Razıyım bu dünyadan Razıyım bu dünyadan Düşen altı ucuru olup dostum için büyüyüp gidem Razıyım bu dünyadan Razıyım bu dünyadan Nun bedeli kovulur varımı deli deyip gidem
Hormatly adamlar, ýene bir ýoly hemmäňize hoş geldiňiz diýäs. Toýlaram gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsunlar. Ne bugün Saparzanyň şeýle bir ýadymyzda gowy ýatlamalary galdyrjak. Ne toýy başlandy. Allahan gelen döwlete döwlet, avraya avray, agamyzyň arsalyna arsal goşdun. Bu joklaryny ogul gyz agtyklardan doldursunlar. Ýaşaram bagtly bolsunlar, agdyr bolsunlar. Ne bolsa toýmyzy öz ömrüni Türkmen sunwatyna bagş eden biziň ustad Ägir Talipamyz Türkmenistanyň halk artisti Atabay Şargulyýewiň mehriban ogly, hormatly agamyz Türkmenistanyň at gadanyň artisti Kuwat Şargulyýewiň ýerine ýetirjek gutly gaýdymlar bilen toýma dowam eder. Dinlemeli, diýin salmaly, arkaýyn saçak başyna geçmeli. Bagyt ýoly toý mekanynyň göçme toporunyň bugünkü hyzmatlarynyň arkaýyn ýerlikli peýdalanyp, toýuň her bir owadan burzatlaryny biz bilen deň paýlaşyp, toýuň ahir neçenem edid adamlar biz bilen galmaňyz toý ýerleriniň adyndan haýyş edýär. Sahnada Türkmenistanyň at gadanyň artisti Kuwat Şargulýew toýmyzy gutlaýar. Salamu aleykum edid adamlar. Ýörenje gutly bolsunlar. Toýlaň toýlaşyn. Nemidem mergen naýyň adyndan gutlamaly geldik. Sanyň sag bolsun, ýaşar bagtly bolsun. Inniki şu wagtdan beri toýdyp gelenler. Şulaýmaram gutly günni kabul et. Sag ol. İçine yakarlanan yerenler, bilbiller hayranım, hayranım alır, hayranım alır. İşte geçimin yüreğine anaktan ayrılan irvanım alır, irvanım alır. Çarptırıp güçü Rabbimi getirin yerin yerici Olur açık ereler Zamanı alır Zamanı alır hayranım alır. Nefret tarifladım yarın cimalın Yildegip götürür yüreğim malım Yüreğim malım Hak vermiş o dolla o akmalım Şalar gördüm değil Armanım alır Armanım alır
Ekerlerim bastı, bakarlarım bastı, oğullarımı tanıyan bakarlarım bastı. Ekerlerim bastı, bakarlarım bastı, oğullarımı tanıyan bakarlarım bastı. Gittim yaz gülle yaz gülle yaz gülle, kucuk ayran dilli yaz gülle yaz gülle. Gittim yaz gülle yaz gülle yaz gülle, kucuk ayran dilli yaz gülle yaz gülle. Mutlu oldum toyuma, mutlu geldik beden toyuma. Mutlu olsun toyumuz, mutlu gelip beden toyumuz. Yollar karası, sana iller karası, sana güller yazar, güller yazar, güller. Sana yollar karası, sana iller karası, sana güller yazar, güller yazar, güller. Gittik yaz, güller yazar, güller yazar, güller. Kuzu bayrak dili yazar, güller yazar, güller. Gittik yaz, güller yazar, güller yazar, güller. Kuzu bayrak dili yazar, güller yazar, güller. Mutlu oldum, koymadım. Mutlu birlik beden koymadım. Mutlu olsun toyumuz, mutlu geldik beden toyumuz. Mutlu olsun toyumuz, mutlu gelip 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 beden toyumuz. Südürtü gözlerim ayağıma bayıma, yattı beni yattı dilidim. Efli şirin koyup bin var ya, yattı beni yattı dilidim. Efli şirin koyup bin var ya, yattı beni yattı dilidim. Bakarım soğuk sabahı, İncirenimin doluklar bakanda. Düşüp yüreğime yaksam yakmadı, yaktı beni yaktı beni bilirim. Düşüp yüreğime yaksam yakmadı, yaktı beni yaktı beni bilirim. Yadan da aşkınayım, yattı beni yattı beni bilir. Yadan da aşkınayım, yattı beni yattı beni bilir. Kur'an yadan
uçandırmalara koşulundurma Kopmalı bir düşünüyle Yandı beni yandı inidin Kopmalı bir düşünüyle Yandı beni yandı inidin Yandı beni yandı inidin Ömür boyu yandı inidin Bir vapa dünya Önüden bağlan dünya Diriltmekten geldi dünya Ödüm bağlan yakar gitme Oylan dinledim oylan Önüden bağlan dünya Diriltmekten geldi dünya Ödüm bağlan yakar gitme Oylan dinledim oylan Oylan dinledim oylan Ağrınlar geçer gider Yanma metrü ödüm bağlan Oylan dinledim oylan Oylan dinledim oylan Ağrınlar geçer gider Yanma metrü ödüm bağlan Oylan dinledim oylan Ömürlük karları Ünlüden bağlan dünya İrnetlim geldi dünya Ödüm bağlan yakar gitme Oylan dinledim oylan Ünlüden bağlan dünya İrnetlim geldi dünya Ödüm bağlan yakar gitme Oylan dinledim oylan Oylan dinledim oylan Ağrınlar geçer gider Yakma metriyim ödüm bağlan Oylan dinledim oylan Oylan dinledim oylan Ağrınlar geçer gider Yakma metriyim ödüm bağlan Oylan dinledim oylan Oylan dinledim oylan Ağrınlar geçer gider Yakma metriyim ödüm bağlan Oylan dinledim oylan Oylan dinledim oylan Ağrınlar geçer gider Yakma metriyim ödüm bağlan Oylan dinledim oylan Oylan dinledim oylan Oylan dinledim oylan
Sana bolan sevgi elimden gitti, dağlardan dilettir, denizden çumdur. Eğitken yıllarsan günün nurun ten, yüreğime bağlayarım sen. Eğitken yıllardan günün nurun ten, yüreğime bağlayarım sen. Denize dürümden atmanayım, yıkaplayıp sektim, tapılmatayım. Atyarım Allah'ım, yüreğim dinle, ummanım salmen, yüreğim dinle. Atyarım Allah'ım, yüreğim dinle, ummanım salmen, yüreğim dinle. Ey cahanım, cahan geçti şemali, salam getir gülür yüzlü yarıma. Yar metinden kalbim tapar kemali, bimecuma maydan dürtarla. Atyarım Allah'ım, yüreğim dinle, ummanım salmen, yüreğim dinle. Eğitken yıllarsan günün nurun sen, yüreğime bağlayarım sen. Inni bizadir hormat bilen ne bizden toyun başına da belledik. Bugün hormatly ağamız Halipa başymyz Türkmenistanyň at gazynyň artisti Döwran Saparov Mehriban balasynyň ýeke perdendi, ýeke ogly Saparjanyň toyun toýlaya ağamyzyň Halipamyzyň ojugyna toýlanýan dawaramyz silabam sunwatda ägirtligi, ussatlygy ýeten halipalarymyz bar. Olara söz geçireli. Elbette. Ulu hormat bilen halipalarymyzy Türkmenistanyň halk artisti Halipa Kakadurdy Täzimowy, Türkmenistanyň halk artisti Ak Muhammed Saparowy,
Türkmenistan'ın halk bagşysy Leyla Şadur Diwanı hormatlayan umuman näme halipaları sanasak kän. Şoň üçin halipa alparçylarymyz, tamadalarymyz bar, halipa bagşylarymyz bar, halipa sadannalarymyz bar. Hemmäňizi uly hormat bilen bir sahnada jemlenşip Döwran amyzyň ojagyna toýlanýan toýy gutlap bermeňizi haýyş edýär. Leyla halipa, Akış halipa, Türkmenistanyň hormatly ýyly ýaşulsy Kakadur Täjimov tabaramyzdy. Hemme halipalar bir sahna gelsinler. Toy gutlasınlar, soňra näme aýdymlar saýlary ýerine ýetirler, hemmämiz joş-joş tan toýnar. Halipa alparçylarymyz. Serdar halipa, Ýemiş halipa, Ýadyş halipa bardy ýa. Ruhan Nurdy halipa. Türkmenistanyň meşhur sunudy sady halipa Pehlwan Halmuradov. Ýa-ni halipa Döwlet Amanlyk fady. Leyla halipa gelin ardy bilen başyny maşlap beriň, ondan beýle halipalarym sahna gelişi bererler. Aklat akıllığı yakşaya Firdarcan. Mehriban adamlar hemmeňize salam. Akış. Näme biz soňky döwür günne bile bolmaly bolduk. Näme şilbirde da baray. Akşam tesbidem gyrlyp durdy. Gowluga bolsun Allah. Gowluga bolsun. Sene garanarlyň menem agy. Aýoga. Mikrofon. Tüýün saňa gara telpek geydirdiler. Maňa ak telpek. Ak, men adım ak çünkü mikrofon bolýar maňa. Näme onu men adım ýaşylmy. Ak onu sen kama. Bolýar oýunlar. Han Döwrancı gelle näme kaçıp berdiň aý wallahi ýylyň toýuna gelen. Döwrancan gel gül ýala. Ýagyş ýagsa iň bagtly adam bollugymyz şu. Yani badyr o. Allah Tagalaň nury, iň gowdat. Hawa Hudaýjan menne özüm ýagşylygyny gaty özüm güneşdenem owduýan. Döwranjan sen hiýleýändir. Öňkülörsiň, üýtgeşiksiň bütün halkyň içine näçe zähmet çekip abra ýalansyň. Gutly bolsun mehriban balaň. Oho, nime? Kakadurçanam geldi. Geljek gelin kazygyny garrasyn. Hakyşama. Onun başyna döwlet ırtgal getirdin. Sen köp neslin bolsun. Olaram size meňdedin, bize meňdedin. He akys. Ak Muhammed'im dele dilelim. Ak Muhammed. Döwranjanyň özüne meňdesin Allah'ım. Bize de meňdesin, size de Döwranjan ilki diýdim. Döwran gardaşyma korkmaň, çabak çalsaňyz birden ýene ýagyş ýagar diýip. Bir çabak çalalyň şu öýde. Hemmemiz bilerdi bir çabak çalalyň Allah'ım aý. Tuwalama Döwranjan biziň gözümiziň öňünde ulully, ýetişdi, baý ekdi, öý gurdy, ogul ýetişdirdi, inde mene toý edip otyr. Allah'ım düşümli boldun Döwranjanym. Kakadurçan gowy. Goşa garrasynlar. Köp aktyklaň boldun inşallah. Hemmedem aýdymçy boldun, fadarna boldun. Toýam görýäňmi näli? Tuwalama ilim günüm bolmasa aýym günüm dogmasyn diýipdirler. Gör bütün ahali ile şöýärde sen toýuna gatnaşyp otyr. Artistlerden başlap ta ýazyjylary çelli, şahirlere çelli, tamadalary çelli. Şol awray hiç kaçan şol awraydan aýyrmasyn Döwranjanym. Başyň dik bolsun, toýlar gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsunlar inşallah. Amin inşallah. Kakadurçan. Aýdanyň gelsin, Ahmet. Aýdanyň gelsin. Assalamu aleykum, hormatly toýa gelen adamlar. Toýuňyz gutly bolsun, ha taqigy. Ne Döwranjan, Döwran Saparov. İlişinne hawa ady belli ýigitlerimiziň biri estrada äleminde. Men muňa diýen, hem degişip diýen, ýöne men degişmämäňiňden bam goý diýen. Ýaş oglanlary Döwranjanyň eheňinden aýdýan oglanlary şaharpynyň aýdýanymy diýen, ne? Döwranjan şu aýdymyna şaharpyna bir hili. Hawa şahyň üstüne goýup oturulýar da, Şah etýämi. Şaharpynyň möhürüni goýan bagşylanmadan aýdymçylanmadan biri. Şonuň ojagyna şu gün toý diýip geldik. Ýagşy günleňe geldik Döwranjan. Bir zamanlar sen köp adamlara hyzmat edensiň. Yani bizim hem toýumyzda, bir ýaş toýumyzda hyzmat edipdiň, özüň baş bolup oglanyň bilen bizim toýumyzy sowup beripdiň. Şuma adam görüp ýatlap begenýäs. Toýuň gutly bolsun enimjan. Hawa birim bar, müňüm bar diýär. Indi Döwran Saparowyň Sapar Döwranowyň toýuna geldik da, şoň bagy toýuna. Ha? Sapar. Hawa Sapar. Bagty bolun ordaýjan.
gelecek gelinin ayağı düşsün, sizi beğenirsin, oğuzunuzu gülletsin, sizem yani ulaşınız bilen çağılanıza koğunup, uzak ömür, rahat ömür sürmenizi arzu ediyaz, mübarek olun, kutlu olun, her kime Huda'a yetirsin. Bağıtlı olunlar. Akbarcan. Awala kakudurdu. Döwranjan. Mine näme tuğlu mine ägirt bağışlar çağırıp menem sağdanlalan adından kutlayın Döwranjan. Awa toylar kutlu olsun Döwranjan. Yurt karşalsın. Awa men birinci gedek geldim awa. Yaşlar bağışlı yaşasınlar. Hoş oğullu ýylly bolsunlar Döwranjan. Döwranjan canıňyz sag bolsun. Hemmemizin gapymyzda şol ýaly toý bolsun Döwranjan. Sen bir özüň üýtgeşi oğlun, gowy bagşy, şoň üçin toýlaryň gutly bolsun, adamlar toýlary gutly bolsun. Serdarjan. Hemmemizin gapymyzda toý bolsun. Gaýsy gowmyň? Kızını şeydi pe. Oy can. Ya sana haydın vermelay. Karımı. Sesim hem kırılıptır. Han onu oğluyla yerinize geçeceğiniz mi? Muskantlı. Kim? Assalamu alaikum hormatly mehmanlar. Hemmeňiziň akşamyl haýyrly bolsun. Döwran geçmişimizdäki milli sunadymyzda, estrada sunadymyzda bir äger ýyl goýan halipalar bar bolsa, şolaň sunady ýüreklerimizde asyrlara barabar ýol goýan bolsa, şuňky gowy zamanamyzda şo ýollar goýan ordunyň bir sensin. Näçe aýdymlar dünýä iýinlerip, näçe sany döwlet sanyýaly, gowy mergen sanyýal şagirdler ýetişdirip bu derejä barmak diňe Allahyň saňa beren peşkeşi bolmaly. Onuň ýüzüňe diýädime birlikde aydın diri kafilan kim bilip dur bir ýyldan soň giýsolar berneler agan sözülen aydamda. Elbette aydym saatsyň gody göwün uşunyň ganatydyr. Ýyle berseň ýene öýlen kuwalar. Gizlap goýsaňam ýeter gider. Sen soň godyňy ýyle paýlayan adam. Şoň üçin hem Allah'dan toýuňa gutly bolsun, we Allah'dan bagtly bolsun. Elmide ama şu agtyk söýüp gezmek şu döwlet dostoňla ýurduňam garşy alsyn. En gowdatlar. Beherden adından gutlayan. Diňe adamlardan al. Bütün beherden ýylyň adından gutlayan. Janyň sag bolsun. Ýene de ýetler we pelwana Döwranyň şagirdleri döwletçan bar. Mergen bar gelam, gelin. Assalamu alaikum. Geçýär şey Ali Paşaň toýlar gutly bolsun. Hawa şu gün toýlama üstüne ýagşýamadyk ýok. Hemme adamlar nurlu şu gün sen toýuňda. Bu nurlu toý boldy da inimiz bagty bolsun. Gapyňmy da ama toýly bolsun. Söýýänler beýiksin Ali Paşaň janyň sag bol. Ali Paşaň öwredek toýlar gutly bolsun ha. Ýydanym bar berdi. Atyn şoňy kär bolsun ha. Bu da maramda halipa bolar. Döwranjan halipa toýlar gutly bolsun agam. Taparjanyň oğullary gyýlar kän bolsun. Toýuň başlangyjy agamjan. Toýlaň ýydy gurgu bolsun. Depçile depiňi alın. Sen ähli gowluklara münasipsiň agamjan. Gapyň elmedama şunu ýaly dogan garnaş dostýarlar ýene ki toýlaňa da gatnaşmak nesip etsin agam. Janyň sag bolsun. Dost hylasy başlyk bolsun. Gapyňa kän toýlara geldi. Akordeonyny başladyk mektepden dep çalyp aýdym sade. Başyňdyk bolsun dost. Görjekňiziň ogy bolsun, toýuň kän bolsun. Serdar Halipa. Şöwral Goşeýew. Ýeňiş Halipa. Emre Halipa. Ýeňiş Halipa. Halipa toýlar gutly bolsun. Aparjan bagtly bol, goşa garaji. Goç oğlan bolsun. Wedel gyýlan bolsun. Gutly bolsun toýlar. Döwranjan tawa. Döwranjan hem agamyz hem kardeşimiz. Ben bir zady göz ýetirdim de. Şu Türkmen halkynyň içinde bagşy bilen halifa ady halk berýär. Ten agam şu iki adam alana ýigitlen biri
Zanın sağ bolsun, hälim bir aýtdym. Şägirtleri barmak gadyp sanardan juda köp. Tölemä sen aýdymlaň aýdyp türkmen toýlaryny sowmaýan bagşylar az mykadiýa. Şoň üçin zanyň sağ bolsun, başyň dik boldun elmidama. Ojoňda toýun köp bolsun, täze ilem nesip bolsa, ojoklaňda agtyk toýa geler Döwranjan. Bir el sarpaýyn Döwranjanyň hormatyna. Türkmenistanyň atgadan artisti Döwran Taparov. Döwranjan halifa Allahjan ojoňda diňe toý bolsun, janyň sag bolsun. Elmidime gapyňa toý diýip geleli. Aramyzda emişe halifa bolup gel. Sag bol halifajan. Döwranjan ýene bir ýoly toýlaşdyn, Eziz Allah'ın öz finasyny aman saklatan. Hem ardulara goşulýar, ardular hasyl bolsun, halifa janyň sag bolsun. Häle aýtdym günni diňe bagş hökmünde, sunuwada saat hökmünde däl, agam hökmünde hormatlaýan, sylaýan, bu garnaşamda kimiz, öz obadaşymyz, maşgalamyzdan gutlandyr, aýratyn ejemjan, o eden hyzmatlaryna köp-köp taňary ýalkatyny aýdyp, o toý gutdama, haýş etdi, ýeňi şan aýtdy, haja günni toýuňda gaýtaraldy. Aslında Döwran Taparowyň şunça ýyllaň dowamyny bize eden ýagşylyklary, bize eden haýyrly işleri entek öwüdün dolmak mümkin näl. Gelecekde nesip bolsa agtyk çoğuluk toýlaňda da gaýtarmak niýet etsin. Sağ bolsun. Sebäbi bagşy diýen adam alkyş bilen pul gazanýarda. Toý togandan soň sağ bol, taňry ýakasyn bilen alqaýdýa. Şoň üçin bir nazar aga diýär, alkyşlyň işine was bolar diýär. Şoň üçin elmidama alkyşlanan ýigitleň içinde bolagam, janyň sag başyň dik boldur. Oglanlar hemmeňde sag bolun, taňry ýalkasyn. Şoň riyagşam ýagdy, Allahyň nury ýagdy. Allah şükürler bolsun oğul. Hemmeňde taňry ýalkasyn oglanlar, videoçylar, aparatçylar, sadanlar, bagşylar, hemmeňde. O häzir kulağınlar diýip de sok galýada. Gel Döwranjan, gel senem awa. Awa. Döwranjan, toýlar gutly bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun Allahjan. Diňe toý dik geler gapyňdan, ömrüň uzak bolsun. Çarjan dur. Doçan, toýun gutly bolsun Allahjan, bagtly bolsun. Näderini toý dowam edip berseň bolýar orada emel. Lila halifa halk aýdyp aýdyp berjekde ýygynyň tan soýnýar. Onuň hem razany öldüň Allahyň etdiň. Onuň kimiň ýüregi joşdy Pelwanjan. Ýygynyň hemmemiziniň toýlalyň. Taňry ýalkany. Oturmuş dey, bir gün Murtaza aley, bir gün Murtaza aley. O meçhide oturmuş dey, bir gün Murtaza aley, bir gün Murtaza aley. Arka vermiş mehraba, yüzün vermiş kitabı. Yüzün vermiş kitabı. Ulu küçüğü sahabe yığılmıştı hem bari, yığılmıştı hem bari. Ulu küçüğü hem bari, yığılmıştı hem bari, yığılmıştı hem bari. Bir gökçü kepler geldi, oturup ağlayım kalley. Oturup ağlayım kalley. Hazreti arzın kalley, diydi salam ya aley, diydi salam ya aley. Gördüm kırlaçın gelir, havada havalanır. Havada havalanır.
canım aley, aman vermez can aley, aman vermez can aley. Havada havalanır ey, aman vermez can aley, aman vermez can aley. Şermenleyim metacım, ünleyim hikallacım. Oğun 3 gündür acım ey, ağım vergin can aley, ağım vergin can aley. Şuun 3 gündür acım ey, ağım vergin can aley, ağım vergin can aley. Yer göğün arasına harmanlar kırılsın ne? Harmanlar kırılsın ne? Havanın arasın ne? Yaşağama can aley, yaşağama can aley. Tamam olayı bu sözler, esilir gerek esilir. Esilir gerek esilir. Baktım gülü heksar, Şahmerdan Şakerey, Şahmerdan Şakerey. Baktım gülü heksar, Şahmerdan Şakerey, Şahmerdan Şakerey.
yadıma düştü. Yadıma düştü, yadıma düştü. Baştan ayaklarım yadıma düştü. Yadıma düştü, yadıma düştü. Menseyen güllerine yadıma düştü. Köp sağ ol Halipa. Sağ ol. Aydımlama değerli. Udak yaşa. Ediz doğullar davaramızı devam edeceğiz. Ne olsa hürmet bilen sahramızda Türkmenistan'ın at kadının artisti meşhur dostlarımız Hemra Recep'e gezek geçireceğiz. Bu insan sülen gökte parlat. Baydan utanır mı? Yengşe yetsen münasip bir. Bayrağına utanır mı? Avunama Türkmenim dayan. Arsız derler yurdun söyün. Ata baban bize koyun. Paykasını utanır mı? Bağışı derler her ön yeten. Bağışıyın yolu sütüm, sütüm. Bir ägirdin, sungu dedin. Aydımını utanır mı? Gül kine yoktur müyünüm. Şadı horromluktur düğünün. Bir hayıştım. Gör oğluyunun hayvatını utanır mı? Yürüyte davaral toy münasibetli bizden ustad bağışıyımız Türkmenistan'ın at kadının artisti Hebra Recepov. Tan hideri ala sahibi aydımları yerine yetiriyor. Hemme gıydı elenler, doğunçuklarımızı, taparflar, ağalar, hemme dosyarlar ul hormatlen tanışar ya. Rıs. Hemme can tanışar. Gelin. Ayeteyim koynum giydim senin aşkında. Yine derdimegin koydum senin aşkın. Yine derdimegin koydum senin aşkın. Seni verimde bağlı devil sardım yadı. Bağıtlı dünyada koydum senin aşkın. Bağıtlı dünyada koydum senin aşkın. Yakmayı edip oyun koydurum Mecnun. Bulgura söylemeyin koydum senin aşkın. Bulgura söylemeyin koydum senin aşkında. Ayrıtı verdin bana, çimin bağladım sana. Karaşık dedeme koydum senin aşkın. Karaşık dedeme koydum senin aşkın. Aşkı cüren aşk olsun tek büyüğümü başar. Karaşık taşırdı dondum senin aşkın. Karaşık taşırdı dondum senin aşkın. Seni verimde var, devul kaldım yadı. Bağıtlı dünyada koydum senin aşkın. Bağıtlı dünyada koydum senin aşkında. Bildim gille tamaşana. Boyu uzun saçlarıyla. Saçları yelvan boyulu. Kıyma kadam kaşlarıyla. Saçları yelvan boyulu. Kıyma kadam kaşlarıyla. Gider gider öpeline. Min kurbanıyım şefiline. Öpeline, min kurbanıyım şefiline. Çıkarlar bağın filine. Kıyma kalım kaşlarıyla. Çıkarlar bağın filine. Eli toti kuşluğuyla. Sen sana akşamın yağışı, meydanda kan kırmış.
Ötten akşamın yağışı Meydanda kal kövüşü Ötçü yarımın öpüşü Ötçü yarımın öpüşü Gittin ödüm ödünüyü Arı ödüm ödünüyü Öpüm ayrılmanın beni Ahır könlün ağlar Engeller kallana kallana Yarımın yağlığı vardı Yağlığın yamağı vardı Yarım yağlığı vardı Yağlığın yamağı vardı Yarım bir garibin kıydı Yarım bir garibin kıydı Gittin ödüm ödünüyü Karı ödüm ödünüyü Öptüm ayrılmanın beni Ahır könlüm ağlarım Gelen sallana sallana Geçin arabalardan Teydim bir ödeli Balle kuler dağdağının Hem de levinden Var kelime fedayday Yarın dilinden kalan dilin Şadınım kaşlar Geçin arabalardan Teydim bir ödeli Balle kuler dağdağının Hem de levinden Var kelime fedayday Yarın dilinden kalan dilin Şadınım kaşlar Hüncü kadar Dilini dişleri Alem kimin çıkılanlar kaşları Güncü kadar dizilenir dişleri Oradan Alexander'ın devam ediyor Elleri yapıldı Gözlerin mavusuna Ben ömrümü harcadım Esmerin sevdasına Saçların sarısına Gözlerin mavusuna Ben ömrümü harcadım Esmerin sevdasına Vay ver beni, öldürer nazlar beni Bir alem hoş eder, yandıran kızlar ben Vay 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 beni, öldürer nazlar beni Bir alem hoş eder, yandıran kızlar beni Saçlarım sarısın, gözlerim mağulsun Ben ömrümü harcadım, esmerin sevdasın Saçlarım sarısın, gözlerim mağulsun Ben ömrümü harcadım, esmerin sevdasına
taza el vurdum basa bas bir yerine beğendim birazcık boydan kız levleri koydum taza el vurdum basa bas bir yerine beğendim birazcık boydan kız çakmak çakman geldi na yakmanı geldi Ayşe dayza ağlama kızın almanı geldi çakmak çakmanı geldi na yakmanı geldi Ayşe dayza ağlama kızın almana geldi. Taza el vurdum basa basa bir yerine beğendim birazcık boydan kısa levleri koydum taza el vurdum basa basa bir yerine beğendim birazcık boydan kısa çakmak çakmanı geldi hına yakmanı geldi Ayşe dayzana kızın almanı geldi çakmak çakmanı geldi hına yakmanı geldi Ayşe dayzana kızın almana geldi. Sevdalar yoluna, sevdalar yoluna Denalım, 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 denalım ey Bu sevdalar boşuna, sevdalar boşuna Sevdalar boşuna, sevdalar boşuna Denalım, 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 denalım ey O sevgi derede ikimiz için Unutma sevgili yarım unutma Karevul badayın bağına O bağına, o bağına Kabul etsin bin barayın yanına O yanına, o yanına Bil bil olup koşul sana Fatıma O Fatıma, o Fatıma Gülüşün nurunun deren nur cemal O nur cemal, o nur cemal Geçti de
sevgili yarım unutma Karagül balayım bağına O bağına, o bağına Kabul ettin min barayın yanına O yanına, o yanına Bil olup koşul bana tadıma O tadıma, o tadıma Gülüşün nurunun dönen nur cemal O nur cemal, o nur cemal Köp sağ olun. İdi doğrular ädir Himra Recep'ten yine de gowy aydımları haýyş edýär. Ama benim näçe adurlap köprak aydym dinledik. Awa ne bugün kapı toydu, yeňeş toydu, köprak bagşylaň ýerine ýetirmeni halk aydymlara ýykyn ederliydi. Halypa onuň däme bir neme soňra tanzym eder. Ene ertir asnavnoy gul zamanyny diňe toýmady tanzylen geçirer. Edil häzir bolsa döwlet özüde toýlanýan dawral toý münasibetli biziň ustad bagşymyz Türkmenistanyň at gadanyň artisti Himra Recep'den dinler ýaly bir näçe aydymlary haýyş ederi. Barmaka dillerin lal bolup görmese canan artık yalgıt bugün bolmasa biwine ölür weyran eyleme canan artık yalgıt bugün bolmasa biwine ölür weyran eyleme Adam ata yine dören beni Boş ver kimin münafik yâri Fin fedin ol bolsa men fedinderi Biwine ölür weyran eyleme Adam ata yine dören beni Bolunmuş kimin münafik yâri Fin fedin ol bolsa men fedinderi Biwine ölür weyran eyleme Düşündüğüm durmuş diyen bu yolu Akbal bir bulmasa bulmaya Toyun tutuklayan sonlar nikahı
yaş bilen yuvuk bolup bolmayar. Toyun tutup koyan fonlar nikah, göz yaş bilen yuvuk bolup bolmayar. Adam ata yene gören beni, bulunmuş erkimin bana fikriyari. Fikrim bolsa men günümderi, bir güneller veyran eyleme. Adam ata yene gören beni, bulunmuş erkimin bana fikriyari. Fikrim bolsa men günümderi, bir güneller veyran eyleme. Yaş başıma ömür duman ayılan, yine geldi gamlı gülleme vurili. Yaş başımdan ömür duman ayılan, yine geldi gamlı gülleme vurili. Gül şadlıkıyla aklım alları, indi beni yüren yolum yad bolli. Gün şadlıkıyla aklım alları, inni beni yüren yolum yad bolli. Doktor haber vardı benim halimden, tutulmadım bunu çevirecek var. Doktor haber vardı benim halimden, tutulmadım bunu çevirecek var. Benim yüzden ödve yüz verin, yaşlığımdan sayın lelem yat bolli. Benim yüzden ödve yüz verin, yaşlığımdan sayın lelem yat bolli. Gelek beni biwe paga duşetti, sarım yayıp ululey ile baş etti. Gelek beni biwe paga duşetti, sarım yayıp ululey ile baş etti. Şumayranım beni mecbur etti, yaşlığımdan sayın dedem yat bolli. Şumayranım beni mecbur etti, yaşlığımdan sayın dedem yat bolli. Doktor haber vardı benim halimden, oturmadım bunu çevirecek var. Doktor haber vardı benim halimden, oturmadım bunu çevirecek
Minnen yüzden beri ödve yüzleri Yaşlığımdan soyun Ledem yat bulli Minnen yüzden beri ödve yüzleri Yaşlığımdan soyun Ledem yat bulli Aytsam senin vaktini Radidir il sultan Aytsam senin vaktini Radidir il sultan Zakın ettim keşfini Hükmü rovan yol sultan Zakın ettim keşfini Hükmü rovan yol sultan Nıfan fin geberiyle Husnun ay bilewinle Ay bilewinne belki kumanım finne oynar ilvan hatırda belki kumanım finne hükmü rovan yol tulta Sarayında kuşkundu İzin kokar müşkundu Sarayında kuşkundu İzin kokar müşkundu Yiğitler senin aşkında Hükmü rovan yol tulta Yiğitler senin aşkında Hükmü rovan yol tulta Şakir mirin min duşa Yeşidardım doğuşa Şakir mirin min duşa Dardım doğuşa hata diledim yaşın Aynı vaktin bil kulta Hata diledim yaşın Aynı vaktin bil kulta Belki kumanım tinde Oynar elvan hatulta Belki kumanım tinde Oynar elvan hatulta Oynar elvan hatulta Hükmü rovan yol tulta Taparzanın öde gelip hayış edip gitti. Ağam soğuktan ısıdan uğrap östürüp kemale getirip bugünüm iyilen kemetmen deni dereceli toyum toylap beriyen mehriban ecemzanı, kakımzanı
oğullarının adından bir minnetdarlık hükümünü hemra başıdan ece varady, soňam kaka barady, aýdym ýerine ýetirip bermegini haýyş edip berdiydi. Şoň üçin bizim bugün Taparovlaryň döwlet ojuna toýlanýan dawramyda gatnaşýan hemme ejelere, kakalary beýik bir bardan uzak ömrü saglygy arzu edip bizim Ustad bagşymyz Türkmenistanyň at kadanyň artisti Hemra Recepowdan ilki bilen ejelenmedi wasp edip, soňam kakalarymyzy wasp edip, o wadan aýdymlary ýerine ýetirip bermegini haýyş edýäs. Taparzanyň ödünem takna çağırýas. Däwlüňe toýlar gutly bolsun. Şulaýdym, göreti her şeýin dowam edýär. Taparzanyň adyna. Taparzan bagty bol, oşardy. Canыңdan can verdin käbä, görkezip dünýäň bagytyny. Ejem can hizem ödüm ödüm Allah'nın beren wagtyny yetiştirip dört çağany Daşımızda bollun şeyda Kıyın günlerde dine jeten Başımızda bollun peyda Ejem canım sen dünyamın Tayfeyi yoktur sen deninde Ejem canım sen dünyamın Başımızı eğyatımında Ejem canım sen dünyamın Söyü yoktur sen deninde Ejem canım sen dünyamın Başımızı eğyatımında Eceli yıllarım yağdı ütköşüm Eceli yıllarım var ütköşüm Gelir günler birbirine utkoşum Eceli yılların kadrini bilin Şem yanar Gün nurum deçençe olmaz Benneti emler Allah emedençe olmaz Törüm beda verdin ovadan yedin Kulbende oturan Eşekçe olmaz Eşeler benim Sen yılgarsan dünya yağtı Yılgar kevem nurun çaya Mehre dolan huzurunu yanına Geliriz biz kanat yaya Çakan adın yüreklere Mehir olup dolsun kevem Doğulan günün kutlu olsun Yaşın uzak bolsun can kevem Ejem canım sen dünyam Tayfeyi yoktur sen deninde Ejem canım sen dünyamın Başımızı eğyatımında Ejem canım sen dünyamın Söyü yoktur sen deninde Ejem canım sen dünyamın Başımızı eğyatımında Ejem can sen dünyam Söyü yoktur sen deninde Ejem canım sen dünyam Başımızı eğyatımda Ejem canım sen dünyam Söyü yoktur sen deninde Ejem canım sen dünyam Başımızı eğyatımda Toylar kutlu oldum ama canım sağ oldun Artık toylar kutlu oldum Taparcan baktı oldu ona toylar kutlu oldum Nereden can? Yürüytü Kakam canına imzalarıyla devam ediyor Yürüytü Taparcan'ın açtı boyunca Yürün Yürüytü Emme kakalar suyu Devran kan aydan bir tem suyun ağam
Zamanın atkanının artisti, bizim Ulfat Bakşımız. Emrar Rinşiyev'in toyumudu. Hamzan aydı bilen devam ediyor. Zapar! Sağlığımın baktın bana duydurdun. Hem ilmi hem dünyada duydurdun. Ödün iman, ödün giymen giydirdin. Arkamdaki benim dağım kalkımca. Arkamdaki benim dağım kalkımca. Hakamcan fin başımın belin tacı. Hakamcan finin bilin ömrüm fici. Hakamcan yollarımı çaysın yaktı. Hakamcan finin bilin dünyam yaktı. Devran Halife canım sağ olsun. Apinga dinga toy dikkeli. Afercan Maktul. Başarı. Göz yaşını günden bağlar, takılır. Kul gözü kalbinde derdi var bulur. Şeydip ayıları suyunuk kini. Direse yetirsek merdivan bulur. Başını korsular terden gelsegi. Bozulur kalbinde ünsü yağmandır. Şeydip ödümlenip vakti olmayı isteyen her erkek dile kalkındır. Yıktırmadın benim için gönlümü. Doğum bilin bededin bu ömrümü. Gülkem edip dursun akli dömrümü. Arkamdaki belin dağım kalkınca. Arkamdaki belin dağım kalkınca. Kalkınca fin başımın belin tacı. Kalkınca finin belin ömrüm fici. Kalkınca yollarımı çaydın yaktı. Kalkınca finin bilin dünyam yaktı. Hakamcan fin başımın bilin tacı. Hakamcan finin bilin ömrüm gücü. Hakamcan yollarımı çaydın yaktı. Hakamcan finin bilin dünyam yaktı. Hakamcan El sarpalı geliyor onlara. Toylar uttu oldu. Emrecan sağ ol neyim o. Çok ağladı yadın o. Sağ ol neyim sağ ol. Tanrı el kadın o. Tanrı el kadın o. Saparcanım dans etti. Mın dönmeyene katlaştırani. O yankı yerine erbetler ya barcavan. Ay yürekten çıktı orada bak. Yürekten çıktı. Sağ ol. Emmene sağ olun o Tanrı el kadın. Yaşsan, Emrecan, Emrecan. Emmene de. Ekli sağdanlar. Bayramcan, Nepetcan. Ben iki-ikiden adım sonradan açın var atlar tutup geçme. Emmene sağ olun. Minnettar. Ak yürekten. Allah can senin kapılarında toylar vurdun. Birden kızmette olayım. Katnaşalayım toylarımda. Allah can iyilimunum ayıp ne? İyilimunum olmasa ayımunum doğmasın ya da. İyilimunum ödönöyn. Allah can parahat yordumuz var. Arkada ağlı terdarımız var. Arkadamız var. Allah can canlara sağ olsun. Allah can her bir Türkmenin kapısında şunları al toyları olsun. Saatlik olsun, bayram olsun. Allah can hemmemde toydan yetirdin. Ondan kutlu olsun. İzadi ağdı bir olun, baktı olun, düşünüp yaşan. Kutlu olsun. Onu Saparcan, Halife Bolya diye sen durmuşsun ikinci tapkırına geçtin. Öylendin ne? Ay Sapara, ne deyip adını sen Sapar diyen adın sen sen kalkan dostun için Sapar olurdun. Toydan sen adın Sapar olardı gibi.
Algar yorardın markette falan versek tüy çalıyorlar. Ne kakan aydın mıdır legendar aydın mı? Bugün akşam barayın mı? Ol öğlenen çan şey paydılar. Öğlenerdin ha. Bugün akşam çıkayın mı diye aydardın. Kakan beyle kaydın mıdır? Gülümün ay. Şu aslında aydımam der sol. Sol aydım dörüşüm bilen mi? Gelineceğim inandıracak öyde aydı ya son çıkıp toyda daydı ya. Hava şeyle var töy yani inandıracak ana neticede legendarni aydım ol gidiyor. Sana da kakan avrayının yartın adan sana sen in avraylı silahlı oğlun biri olursun. Hava halipe ömrün uzak olsun. Ne? Sağ ol yaxşı. Inni häli toyun başına da veriledik. Bugün ağamızın sarpasını, hormatını, beyik adam kayarçılığını sarpalap, ocağı, ensemesini o dişkarları, ne yanam aytti, ilim günüm olmasa, ayım günüm doğmasın, neydi ilimiz günümüz, bugün ağamızın toyunun şahatlığını bizi bilen paylaşıp otuyorlar. Şu şahatlığın, şu toyluğun, şu bolçuluğun, şu erkinliğin, şu azuduluğun başında da arkadağlı kahraman serdarımızdır. Şoň şuň halkynyň milletiniň aladasynda duran arkadağymyzy, serdarymyzy uzak ömür saglyk dilep, öz adymyzdan, medeni sunugy işgärleriniň adyndan, Saparovlaryň maşgalatynyň adyndan, şu gün ojaga ýygnanşan hemme toýçy mähelläň adyndan alkışnama hökümini Arkadan serdarım ak günlere himaye Dümlü kuşun başında Taşında beş vilayet Elim milyar şiir valadı şiir olur şiirden ömür bir günün hak merdani Türkmen yaylasına iyinin nur bulup Yendi halkın arkadağlı firdari Ata yurdum bar mübarek didar Yeller saz ağaçları tutar Kucağına elim bağta duçar Siz Türkmen'e bir kıyam arkada Hak kolladı halk kolladı yolların onu yürek bilen duyup bilyen ma Ata vatan bilen öne arkada Dilcanın tüyen 7 milyon ma Hormatly prezidentimiz arkadağlık kahraman yerlarımıza şöhrat Şöhrat, şöhrat, şöhrat Türkmen halkının milli lideri kahraman arkadağı şöhrat Şöhrat, şöhrat, şöhrat arkada Şöhret dedi arkada Arkada Gayret dedi arkada Arkada Şöhret dedi arkada Gayret dedi arkada Şöhret dedi arkada Arkada sarpalayan adamlar. Onu Pelvan Halmuratov'u taknamıda çağıralı. Pelvan canım toyutlasın 3-4 tane dinler aydım aydıp berdin. Bizim hormatly halifamız Türkmenistan'ın halk artisti Kerim Gurbanaliyev tabaramızda Türkmenistan'ın halk artisti Kerim Aliyasov tabaramızda halifalar gelip toyutlap berdinler. Sonra Pelvan Halmuratov'dan ne toyuyesi Dövran ağamız dinler yal 4-5 tane
aydım haýşe diýär, soňam ýydyň näme tan ederýär ajaýyp aýdymlara sepläp, şeýip dowam ediberer. Önelki bilen Türkmenistanyň halk artistleri Kerim Gurbanaliýew, Kerim Alyasow Tahnan merkezine gelip toýumuzy gutlap bermeklerini haýyş edýär. Ya güllür ya goşgaýt. Bu ömrümüz 5 günlükdir. 5 güne hak eýe bolun. Ululardan alkyş alyp kiçilere söýe bolun. Bay garyba deň teredip ýyle güne garys alyň. Görüplükden daşda bolup ýagşylykda ýarys alyň. Kakalarymyz ata bolsun. Ene bolsun ejelerimiz sağa çuğan gülküsünden dolup dursun köçelerimiz. Bagyt size gülüp baksın, daşyňyzda dostýar bolsun. Toýly günne alkyşlanlar, kıyın günne de hosar bolsun. Bir-biriň şat gününde joşup dursun yüreklerimiz. Durmuş atly giyin ummanyna döwülmesin küreklerimiz. Töre saýlan gelinimiz ejemeden gyýdy bolsun. Nesil bizden alçak çykyp aslymyzyň ýygy bolsun. Pederleriň wesiýetini perden ynamly garasyn. Teňe bolsun gazançymyz. Ýöne toýlara yarasyn. Dilegimiz hakka gowuşup arasgal ýensin öýüňizi yürekdeş mihman bolaly. Dewran ağa ýene de kän toýuňyza diýär şahyr dostumyz Kerim Hally ýörýti. Oňa bir öň belledilen toýu bar eken, agamy diýdi men adymdan gutlap berdiýendir. Kerim Hallyň adyndan toýuň gutlaýar agam janyň sag bolsun. Mimraçan bermen. Kerim Hally aýratyn sag bolsun. O gelmedigen bolsa janyň sag bolsun. Şu toýu niýetlep bir kitana goşgu edip berdi. Onuň ikiden gow goşgy. Ne bir viza çykar ne diýip boldy. Gen görüňler terediýäňde. Yo ne diýip bolsa. Awa janyň sag bolsun. Kerim janyň sag bolsun. Başyň dik bolsun. Aýratyn sag bolsun sana. Ağam, Kerim ağam, sana da sağ olalım. Pelvancan, toylaryň ağam. Sağ ol. Kerim Hally gelmese de bir kısan nida, pauza verdi da, bir kısan toyun pulunu urasıptır deyip düşündü başta. Koşku uradan varsa o da uğradı. Kerim Hallyň koşkusu pulunu mıgamadı ol. Vekin. Kerim Hally pa. Assalamu alaikum ehwan adamlar, akşamınız hayırlı olsun. Şu Saparjan, Döwranjan diýlerini men kendi atlar ýadyma düşýärdi. Düýünden bäri şu toýa baramda näme gürlesem kan men. Şu ýürek duýgumy, şu begenjim nädip men şunu bir aýsam kan diýip kän pikirlendim. Sebebi näme üçin Saparjan dünýä iýnen gününden bäri men barda. Hakyky şol hiç şunu aljuk oglanjyk wagtdan barıp men gujagymda oturup baran ýerini elinden tutup men telefonumda ýene ananmadan da Saparjan jaň etsin, menki de sapar balam diýip ýazykly. Sebäbi men öz sagam ýaly görýär. Muň bir häsiýet bar gören ýerine atam diýär. Ýa-ni adat dönmez bolsun, kuwatsan bolsun, hemmesi atam diýerler. Ata sorunu görýärler. Jan bala, bu näme verhavoy. Pelwanjan. Diýjek bolýam Dewranjan, sen bir mehriban bolan, ýa-ni berde bäşim jandag bar, men bäşim jan halipama bilýän. Eşitip oturandyr. Onun o söz aýtdy da 1 aprelde diýdi Dewranjanyň ýaş toýu boldy diýdi. Allah jan ýene bir tapar gutlaýan janymyzy. Şunça ýylyň içinde halka hyzmat edip Pelwanjan ine şuň ilkinji nowbahar çağarynyň toýu. Adamlar pikir edip görňe ömrüne hyzmat etdi biziň ýaly şul adam türkmen toýlary. İlki bilen Dewranjan üçin bir el çarpalyňlar. Sebebi näme üçin? Öň akan ýerinden akarmy sarykdy. Ola bir Dewranjan kän zähmet çekdi. Türkmen halkynyň toýlaryna müňläp toýlary sowdy. Oglanlar men şulaň çaýady. Şunu hemme halipalarym hemme kim şu ýerden Leyla halipany görýän, mamaş diýen men oňa. Berde atdaşym bar. Atdaş gelberik. Ana. Ele gördün bot geldiler yoldaş komandir. Dewranjan, janym jygym. Allah jan şol garaşlan gün geldi de sebebi men ýadyma düşýär elmadama şuňal çağız wagtym sorýan. Dewranjan haçan näçinji klas aýby dedim. Ay ho ululman geçdiler bu zat diýdim men.
Onun diyecek bolýam garaşdyk, ay soňunyň diýdi, ay okuwy girdi, soňunyň arma gitdi bi. Gullugum ikimiz bile gulluk etdik. Hawa 3 bolup etdik bilýäňi. Pelwanjan şoň alra edilýärdi. Edip bolanny. Diyecek bolýanym aylar günler dolanny şol münasip mehir muhabbetli güne şuny etdik. Tämini näçe ay ol pelwanjan jaň etdi de janym agam diýdi. Godowalluk diýdi, sehet-allyk ilkinji saňa jaň edýänli döwranjan. Sag bol hormatyň. Ay bala. Kutlu mübarek bolsun köşüm. Şuňal deňli derejeli edilip tutulýan toy gelecekde miwesini bersin. Şu ataň ýaly halka hyzmat et, ataň ýaly hormat al. Näme diýär men bir kawat bir gahar melen wagt bir zat diýär, olam könül galt gadanar galtaman gönönür diýär. Owa. Şoň üçin ýöne diýär gowy adamyň diýär, gowy insanyň şol eden zat üçin Allah Taala iýin nakly beresine 40 ýyllap şoň hormat üçin diýär, hormat goýdurar insanlara diýär. Ay bala, sen üýtgeş oğlan. Men elmydama şunu göremde diýende men ýaşlygym beýip men şunu edip görýän sebäbi bar. Näme de zahillikde edilmişdir her kılık diye. Şu men öz ýaşlygym şun bolşy hemme zady zahillikda onu kändat geçip gitdi. Döwranjan gutlu bolsun. Allah jan mehriban jigim bilen geldiň bilen şu balyşyklaryň bagtyny gowanmak nesip etsin. Bir hemmemiz begene geldik de bu nur ýagdyrdyň töwelemi. Ertire meni toýlar we hemme kişi we bütün älim şu toýa begenýärler de men diýjek bolýam diňe bagşladyny däl. Misal bütün älim begenýär şoňa. Sebäbi sen ýyllarça halka hyzmat etdiň. O kän ýyllara olar. Ýyllar geçip gitdi. Müňläp çalynan toýlar bar. Şoň üçin içinden giden halipalar bar. Olaryň hemmesi nurçyny ýatyn. Taparjan bagty bor köşejüm. Ты знаешь, я тебя очень сильно люблю. وهل بعين عالل على مجنين تعالل. Onun düşünýändirim. Allah jan janyny sag bolsun, başyň dik bolsun. Allah jan şu bagty bol bizem begenler. Owa, döwranjanyň aktygy bolupdyr diýip pelwanjanym bar, ataşym bar, ýagşym bar, oglanlar bilen hemmemiz üýşüp bir gelip bir begeneli. Diňe biz begendir, başga işlat diýjekler. Gutlu bolsun köşejim. Pelwanjan. Adam ulak gepläp durjak gel, sebäbi bugün seň toýuň, hawa hemme Türkmen sınıfından bir mektep bağlasa şuun cemlen nağam seň toýuňa. Hawa. Hudaýa şükür şu mektepleň arasynda durup bizem bir san bolabilsek armanymyz ýok. Janyňyz sag bolsun, toýuň gutlu bolsun. Taparjan bagtyň bolsun enim. Şugun nesip bolsa ertirden şuun başyda bunany oglanypdan ertir inşallah ärlige geçýän. Är bolýan ertir. Nesip bolsa bagtyňyz bolsun. Oğullu olun, gıyıllı olun, ingo vardı olar size, sizin maşkalarınıza. Ali Pasöy yandım, canınız sağ olun, toylar kutlu olsun. Elvan Alipa. Can. Sizin şol mektepte bir klasy ýol başlygyňa. Sağ ol Yaşkan, estağfurullah, sağ ol. Bizim okuwçylary ilk parta oturan. Göçürýän. Alipajan, gerek senden. Amcan oglanlar tan soýnan okşutajdy o. Gel. Berdi. Gel. Berdi, an halyk berdi nerede? Ey, mekanjan. An üç tan soýnalyň ya. Dağlaryň ýere ýatdy. Köçüş. Avdy birinji oşur çykmaly o. 30 mikrofondan gelenler bizem ýellik diýip baş. An galasa oy. Yer bala. Hani? Pelwanjan. Atdaş gel. Ana şu ýerde bir atdaşym gelipdir. Gel bäri. Atdaş da bul. Owa. Atdaşym gelipdir täbi. Ýekizimit oglanlar, ýekizimit haýyş edýän. Saparjanyň mehriban dosty şu. Meňem atdaşym. Onuň şu näme üçin atdaklandy özüň bir aýdyp beräýsin howa. Men sen näme diýsem kem janlarym diýer. Ene atdaşym gelipdir Allah jan başyň dik boljan. Ana gördüňmi dostuňdan toýşun. Наконец-то. Один мулла, головка сахара, 3 рубля денег сделал наконец-то. Ay bala ömrüň uzak bolsun häsiýet söýdürecek. Ýöräli. Aýt bala. Getir. Bahar sıktın elim, benim evimizde çıktı.
Safari oynasın bak bak.
Amaçlamışam ben beliyem. Sonu sana kimem asıl sormalım. Sonu sana kimem aleyhi olsun. Hele vay aman aman çıktı canım. Aman aman çıktı canım. 30 gidişime kaldı 2 dolar. 30 gidişime kaldı 2 dolar. Hele vay Doğran canım bu arada Safari Cihan Sevgilimin anasız beliyem. Hele vurdum sıkı calasız beliyem. Sevgilimin anası beliyem. Vurdum sıkı calasız beliyem. 30 gidişinde kaldı 2 dolar. 30 gidişinde Hele vay aman hanım çıktı canım. Aman hanım çıktı canım. Vay vay 30 gidişinde kaldı 2 dolar. 30 gidişinde kaldı 2 dolar. Hele vay ay baba Leyla Halife ömrüm var. Çak çak Kerim Kur'an'ı
Kerim kurban Gezememir yaralı yar Davuşun maralı yar Gezememir yaralı yar Canım aldın onlara saldın Canım aldın onlara saldın Leylim leylim yandım ama leylim leylim Bir dayan leylim leylim şan leylim Bir dayan leylim öldüre beni bu hicran leylim Leylim şan bir dayan leylim Leylim şan Kerim Halife Can havadan Senin alma dilin dayan Yalma bana leylim
asmanı meytizara Ak asmanı vana askalada varra Askalada varra bir gile varra Gelin Halife Yaşam Kadima ve Halife Ornun başıdır abi Maşallah falan bu nasıl inandı gidelim Ayaşkana fırla bu maşallah fırla Ayasmanı asmanı meytizarlı Can asmanı meytizar Ah asman var askalada varra Zibir gile varra Öfta olsun aydiyat. Tank eden doğullarımıza, dostlarlarımıza, hürmetli aydım aydan bağışlarımıza. Ediz doğullar, hürmetli sahnamıza meşhur sanat ustadımız, gitara dil bitiren, sanatı ayratin bir yol getiren Pehlivan Halmuradov'a gedek geçiriyor. Pehlivan Halife, gelin. Gedek sizin, hürmet sizden. Halifacan Tanrı yelkan sağ olun. Devran tapar toy edenine Türkmenin təci mağtumla tamamının sözlerini aydımlar yanlanmasa gelişmez ağam. Şun müngden bir toy ediyor. Yeri taparcan şundan yarsızlıktan yaman iş yok ve salk gezem her yana. Ya yaradan bir hemra verken muşakkat degdi cana. Boyu uzun pes olmasın. Hetten aşağı mes olmasın. Akılsız nekes olmasın. Sadadan mı olsun Türkana diye. Adam toyla mutlu olsun. Yerde öğrenci. Yerdarıyım. Yardanlıktan ey yaman iş yok. Yardanlıktan ey yaman iş yok. Kızanı gezem ey her yana. Ya yaradan ey bir hemray bir ken muşakkatlar devdi cana. Boyu uzun tef olmasın ey etten aşağı mes olmasın. Akılsız nekesim bulmasın boyu sağda dil bulsun ey Türkana. Ay sağ ol. Akılsız nekesim bulmasın canı Sadadan olsun Türkana. Yavşay ayan, yavşay ayan yele gelmeden nadan yavşayın adını bilmez. Ayan kala boyay madar olmadı dönsün hükmü Süleyman'a.
ayağına ey madar yoktur ey Geldim hükmü Süleyman'a Ey maltam bulay yandım biştem Maltam vuracan ey yandım biştem ey Anan mallar o da düştüm Evetim ma'et bir yar kuşlamav Gizedim sirlerime bir kana Evetim ma'et bir yar kuşlamav Gizedim sirlerime bir kana Sadadan olsun ey Türkana O vatan olsun kana Dört yaşan Lukman Hekim'in başı kara kuma battı yaranlar Kerp bedevli ağır gördülür semin Azal zalavundan tuttu yaranlar Yaşan Lukman Hekim'in 400 yaşan Lukman Hekim'in başı kara kuma battı yaranlar Kerpe devli ağır gördülür zemine Vah vah hey Açal çalımından tuttu yarenler Hey Yakup yanına Seyvidi bağrına devden yanına Kimin adı vardır Kimin adı vardır Çarhın yanına ney Vah vah hey Yusuf ruhu leylem sattı yarenler
Ayalan şeyin maladın şonur verdiler Vah vah hey Olurum kalmadı geçti ya Ey ya Altan bunu aydır kapıyın oturmayın Altan bunu aydır kapıyın oturmayın Kalçazanı olayım kayga batırma Yalan şeyini Yalan şeyini hazret dilin geçirmene Vah vah hey Bağır gelin devran eter ya Yaranın harayını hey Kimin adını vardır şerhın yanına Vah vah hey Bağır gelin devran eter ya Dans meydan şamada Cigidovanlar, hemme mihmanlar, yiğitler, hemme tansa gelin. Sizin için ovadan aydınlar. Maestro. Canın sağ olun, Devran can. Karıştım ben sana Leyli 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 Leyli
memenlere. Sana dargın değilim, dargınım senelere. Yeter güzelim yeter, iki dur deder. Bırak yakamı bırak, anam beni deder. Yeter güzelim yeter, iki dur deder. Bırak yakamı bırak, anam beni deder. Ay gerekine. Sana dargın değilim, dargınım senelere. Sen verme ellere, sen verme ellere. Yeter güzelim yeter, iki dur deder. Bak yakamı bırak, anam beni deder. Yeter güzelim yeter, iki dur deder. Bak yakamı bırak, anam beni deder. Taşların yetarını darayın min aycan. Kolumda kıbarını vereyim min aycan. Taşların yetarını darayın min aycan. Kolumda kıbarını vereyim min aycan. Aycan, ay aycan. Kolumda kıbarını vereyim min aycan. Aycan. Kolumda kıbarını vereyim min aycan. Kara taşın şarların geldi şen yarın. Doğdum barlan tişi dağdayın min aycan. Kara taşın şarların geldi şen yarın. Doğdum barlan tişi dağdayın min aycan. Aycan, ay aycan. Kolumda kıbarını vereyim min aycan. Aycan, ay aycan. Kolumda kıbarını vereyim min aycan. Yüreğimden zırlayan ayan ten bezleyen. Gidin yolun yırlayan mecnunum min aycan. Yüreğimden zırlayan ayan ten bezleyen. Gidin yolun yırlayan mecnunum min aycan. Aycan, ay aycan. Yüreğimden zırlayan mecnunum min aycan. Aycan, ay aycan. Yüreğimden zırlayan mecnunum min aycan. Chico, Yürüdüm üç güzel kız, gezdim yalnız yan, gezdim yalnız yalnız. Ay size kurban, can size kurban, sevilem o budur. Yürüdüm üç güzel kız, gezdim yalnız yan, gezdim yalnız yalnız. Ay size kurban, can size kurban,
frito, Gita Margarito. Gito frito, Gita Margarito. Opa! Sam. Başkanlığın için. Şuldurmanın derdim, üç güzel kız sevdim, balasına yürek verdin. Ay size kurban, can size kurban, sevirem o bunu. Şuldurmanın derdim, üç güzel kız sevdim, balasına yürek verdin. Ay size kurban, can size kurban, sevirem o bunu. Gito, frito, Gita Margarito. Gito, frito, Gita Margarito. Ay buluttan çıkanla dünya dolar yankını. Firdana yarın geliyor akla kimin ankını. Ay buluttan çıkanla dünya dolar yankını. Firdana yarın geliyor akla kimin ankını. Adına kurban yırtırın dirman, yürüyüşümü yakıp giden orduma kurban. Adına kurban yırtırın dirman, yürüyüşümü yakıp giden orduma kurban. Maya didin başına altın kubba yaraşar. Bir gelinler yigit var, gencine karışar. Maya didin başına altın kubba yaraşar. Bir gelinler yigit var, gencine karışar. Adına kurban getirdin dirman, yürüyüşümü yakıp giden orduma kurban. Adına kurban getirdin dirman, yürüyüşümü yakıp giden orduma kurban. Aşık buldum aralıklı barıydı, benim atamı tavşıyordum. O leşliydini düşüttürürdüydü, ne dediğinin cümlemi bilmedim. Kaçın içler dostlar mine bilmedim. On leşimin madeniden tapayın, maral gıybetini alıp kaşayın. Maşın beni boşluğumu tatayın, şuna da yarıma yetebilmedim. Kaçın içler dostlar mine bilmedim. Beni tepeler baktım eyine, benim düştüm ana bolca kayına. Hep çay içe yattı koyup biline, şölmenin kayının bol sevilmedim. Karşın içsen dostlar mine bilmedim. On ve şunun madeniden tapayın, maral kıymetini alıp kaçayın. Maşın beni boşluğumu tatayın, şuna da yarıma yetebilmedim. Karşın içsen dostlar mine bilmedim. Bollum aşık, bollum divana. Sevmedim de sevdim ay gıyb, sevdim ay beni.
Toylar bolmaş Bollum divana Sevmesem de Seydim ayrı Seydim ay beni Toylar bolmaş Bollum divana Sevmesem de Seydim ayrı Seydim ay beni O din qara taşın nenem yetip vurduyda Ay benim bile veriyen ayağınıydı Senin kırkın denemedin min bile gıyda Sevmesen de seydim ayrı seydim ay beni Senin kırkın denemedin min bile gıyda Sevmesem de seydim ayrı seyem ay beni Şöyle vuracak yali Kimin dostu kimin yar yanına Gödün aşkı vardım ni daşkanli Kimin dostu kimin yar yanına Gödün aşkı vardım ni daşkanli Daşkanli, daşkanli Gödün aşkı vardım ni daşkanli Daşkanli, daşkanli Gödün aşkı vardım ni daşkanli Hoppa Thank you Yetim kaçar yer sıvır yarına Gözüm aşkı varım din daşkanli Yetim kaçar yer sıvır yarına Gözüm aşkı varım din daşkanli Daşkanli, daşkanli Gözüm aşkı varım din daşkanli Daşkanli, daşkanli Gözüm aşkı varım din daşkanli Hoppa, sağ olun Thank you. Devrazanam toylar kutlu olsun. Kapıyında toy olsun demişler. Ты сказала, мы в субботу буду прямо на работу. Я пошел, тебя нету, бит мамула подвел. Ты же мне, бит мамула, ты же мне подвела. Ты же мне молодому с ума рано свел. Я спешный, бит мамула, я спешный подвела. Я спешный молодому с ума рано свела. Ай, берекелла, опа! Ты сказала понедельник, я поношу ошейник. Я пришел, тебя нету, бит мамула подвела. Ты же мне, бит мамула, ты же мне подвела. Ты же мне молодому с ума рано свела. Я спешный, бит мамула, я спешный подвела. Я спешный молодому с ума рано свела. Ты же мне подвела, ты же мне молодому с ума рано свел. Я спешный, бит мамула, я спешный подвела. Я спешный молодому с ума рано свела.
geçmesin her yana Vakının yoktur parti Arman tinti yenme Oynayarken kematı bay geçmesin her yana Vakının yoktur parti Arman tinti yenme Oynayarken kematı Ençeme Türkmenistan devletimizde toylan şayadi Devran Halipa ırskalı devlet ocağına toy dik geldik. Bugün toy birer sarpani. Bugün Devran Can kardeşimin can yalacak, dağ yalacak Koçoğlu Saparcan'ın toyu. Kardeşimin toyu. Bugün Devran Can kardeşim Arduğulan niyetten bunu adayacağım. Bilem Kaka'dan geldik. Hemen kadaylarım yetti, kovgundan markasına geldi, kovgundan. Dine terek, ben adır bir dağdaydın kardeş sana dönün. Dine Kaka'dan ne? Türkmenistan'ın ehli küncüğünden mihmanlar geliptir, 5 vilayetten. Hemmetin otu işgalleri, medeniyet işgalleri, Devrancan kardeşimin, halife vaksılarımız, ligendiler. Hemme sağdanlarlar, hemme mihmanlar, kudu taraftar, komşular. Hemmetine köp tavozaya Saparcan. Geldi kardeş bunu sana dönüş. Mikrofon. İstedim yani. 5 vilayetten kardeşlerini getirin Saparcan'ın dostları, kurt dostları, kılas dostlar, hemme komşular, kulluk dostlar, hemmesi getirin. Devran Zani ağamın karnasları, dağlar çıkanlar, işteşler, hemmini hoşovalı basın, şu toya katlaşanlar var ya hizmet edenleri. Hemmetine tav olsun haydi. Yine kiyilere kapısına toy dikeriz, Saparcan bak. Hey, oğullarım karnasım neyim adım, tutaydı duaysan ya diyor. Tebe bangarlar güçlü, Allah razı olsun. Havur, korkma. Allah razı olsun.